Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Hormatly dinleyijiler, dünýä türkmenleri programmamyzyň Türkmenistana zor bilen ýitirim edilen adamlaryň ykbalyny üniti çekýän gepleşikler tapgyrynyň nobatdaky sanyny dinlemäge çagyrýarys. Biz bu tema boýunça taýýarlan birinji gepleşigimizde zor bilen ýitirim edilmeleriň Türkmenistanaky ýakyn taryhyny 2002-nji ýylyň 25-nji noýabryna Türkmenistanyň ilkinji prezident Sapar Murat Niyazowyň janyna kastedişlik diýilýän wakany we munyň ýa-ni ýurtda bat beren köpçüliklerin tutsak etmeleri seljerdik. Şeýle-de öňkü prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň 2007-nji ýylyň sentýabryna Birleşen Ştatlar amal aşyran saparyna New Yorkyň Columbia Universitetine intelligensiýa wekilleriniň öňüne eden çykyşyna Türkmenistana zor bilen ýitirim edilmeleriň pidalarynyň diýri bolanlygyny onuň öýüdiniň ýanyny ýatladyk. Şeýle-de Aşgabatda Finç Serdar Aytakowyň bu mesele boýunça beren syniny Türkmenistana direksiz ýiten adamlaryň ykbalyny anyklamagy we aýdyňlaşdyrmagy gönükdirilen olary diýir workadyň kampaniýasynyň egindeş esaslandyrjysy bolan Crude Accountability guramasynyň ýerine ýetirji direktory Kate Watersyň türkmen türmelerine ýitirim bolan adamlar barada beren beýanatlaryny eşitdirdik. Şeýle-de zorlukly ýitirim edilmäniň pidasy öňkü diplomat Batyr Berdiýewiň 2003-nji ýylda Türkmenistanyň gaçyrylyp çykarylan käbir şygyr setirlerini eşitdirdik. İkinci gepleşikde ähli adamlary zorlukly ýitirim etmelerden gorumak boýunça halkara konwensiýanyň kabul edilmegi, Türkmenistanyň bu konwensiýa goşulmadylygy, halkara jemgyýetçiliginiň bu ugurda türkmen hökümetine beren teklipnamalar barady. Galy berse-de olary diýir workadyň kampaniýasynyň egindeş esaslandyrjysy bolan Crude Accountability guramasynyň ýerine ýetirji direktory Kate Waters bilen bu mesele boýunça geçilen interwýudan bir bölegi eşitdirdik. Galy berse-de türkmen türmelerine zor bilen ýitirim edilenleriň biri hökmüne ikrar edilen öňkü diplomat Batyr Berdiýewiň ömrü we zähmet ýoly onuň 2002-nji ýylda köpçüliklerin tutga tutduklaryň arasyna uzak möhletlerin türme tutsagylygyna hökm edilmegi barada gurrun etdik. Gepleşigiň birinji we ikinji bölümlerini heniz dinlemedik bolsaňyz ýa-da ikinji gedek dinlemek isleseňiz, olar Azatlyk Radiosynyň web saýtyna ýa-da YouTube we Facebook sahypalaryna dinläp bilersiňiz. Programmamyzyň bu meseleye bagyşlanan 3-nji jemleýici tapgyryny hem Türkmenistanaky zorlukly ýitirim edilmeler boýunça Aşgabatda Finçi Serdar Aytakowyň siýasatçynas Kümüş Baýryýewanyň şeýle-de olary diýir workadyň kampaniýasynyň egindeş esaslandyrjysy bolan Erkinlik faýllary guramasynyň başlygy Yuri Jibiladzanyň insan hukuklaryny goraýjy Crude Accountability guramasynyň ýerine ýetirji direktory Kate Watersyň fin seljermelerini we beýanatlaryny dinläp bilersiňiz. Bu gepleşikler tapgyrynyň başynda hem belleýişimiz ýaly Türkmenistanyň öňkü prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň New Yorkyň Columbia Universitetine eden çykyşy zor bilen ýitirim edilenleriň ykbalyny ýygyrlaýan adamlaryň arasyna tolgunçluk döretdi. Döwlet başlygyny şonu direksiz ýiten adamlaryň diýridigine özüniň ynanýanyny aýdýardy. Aradan 17 ýyl geçdi. Uly Berdimuhammedow özüniň toplan durmuş we syýasy tejribesini halk maslahatyna gönükdirjekdigini aýdyp 2022-nji ýylyň mart aýyna prezident wezipesini oglu Serdar Berdimuhammedowa geçirdi. Ýöne 17 ýylyň dowamyna syýasy tutsaglary barada jemgyýetçiligiň öňüne kelamagy gurrun etmedi. Gaýtan Berdimuhammedowyň döwründe Türkmenistana zor bilen ýitirim edilenleriň sany garňamak bilen boldy. Türkiýede 2016-njy ýylyň 15-nji iýulyna bolup geçen başa barmadyk döwlet hagdyrlyşygy hinan şonuň ýa-ni Türk prezidenti Recep Tayyip Erdoğan bu waka boýunça Birleşen Ştatlarda ýaşaýan din ruhanysy Fethullah Gülen aýyplanyň soňra türkmen kadiýeti Gülen hereketi bilen ilteşikli bolmakda guman edilýän 18 türkmen raýatyny uzak möhletli türme tutsaglygyna hökm etdi. Biraz soňra olary diýir workadyň kampaniýasy bu adamlary hem zor bilen ýitirim edilenleriň sanawyna goşdy. 2018-nji ýylda Birleşen Milletler Guramasynyň eden etdirikli tutsak etmeler boýunça işçi topary olaryň eden etdirikli ýagdaýda tutsak edilip türme tutsaglygyna hökm edilenlikleri barada netije çykardy. Aşgabatda Finç Aytakowyň görä olary diýir workadyň kampaniýasynyň 2013-nji ýylda esaslandyrylmagynyň ýa-ni Türkmenistana sapar edýän ýokary derejeli halkara mehmanlar döwlet ýolbaşçylary bilen duşanlaryny direksiz ýitenleriň meselelerini gün tertibine getirip başlaýarlar. Meselem Şweýçariýanyň öňkü daşary işler ministri şol wagtlarda Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň başlygynyň wezipesini wagtdaýyn ýerine ýetiren Didier Burkhalter 2013-nji ýylyň ahyrlaryna Aşgabatda amal aşyran saparyny Gurbanguly Berdimuhammedow bilen geçiren duşunyň dowamyny ören iňçilik bilen
Türkmenistana zorlukly ýitirme edilen adamlaryň meselelerini gozgoýar. Bu duşa gatnaşan diplomatlary görä Berdimuhammedow direksiz ýetenleri barada özüne berilen bu sorugy geň alýar, şeýlelikde ýygnak hem şol ýerde tamam bolýar. Soň sapar bu mesele başanyň öňkü döwlet sekretary John Kerry'niň 2015-nji ýylda Türkmenistana mulaşyran saparynyň dowamyny ýokary derejeli mihmanyň medpuat hudunaky bir jurnalist tarapyndan gozgolypdyr. Berdimuhammedow şonu biz bilermenlere bu meseleni öwrenmegi tapşyrar diýip ýüzlei jogap beripdir. Ýöne şondan soňra bu sorugy Berdimuhammedowyň öňüne jemgyýetçiligi açyk görnüşde hiç açan gün tertibine getirilmendir. Aytakow görä bu hadiselerden soňra Berdimuhammedow we onuň diwany şolsana daşary işler ministrligi hususan jurnalistler tarapyndan şeýle oňaýsyz sorularyň berilmediligi ugruna aýratyn tagalla edip başlaýarlar. Gurbanly Berdimuhammedow umumyň Rus, Türkiýede Hytaý döwlet media serişçileriniň jurnalistler bilen bolaýmasa daşary ýurt jurnalistlerine interwiu bermeýär. Aytakow onuň şeýle interwiularynyň barmak basyp sanardan azdygyny aýdýar. Şeýlelikde Sinçiniň sözlerine görä daşary ýurtda hyzmatdaşlar Türkmenistana zor bilen ýitirim edilenleriň meselelerini ýuwaş-ýuwaşdan açyk godagmagy besetip başlaýarlar. Eger Berdimuhammedow häzir şeýle soraw görülse, onuň jogaby tas ýüz göterim diýen ýaly şeýlerek bolar. Bu mesele boýunça biziň günwatarly hyzmatdaşlarymyzda hiç ýyl soraw mesele ýok. Şeýle diýmek bilen ol diýinden mamla bolar. Günwatardan bolan hyzmatdaşlaryň hiç gaýsy her wagtda türkmen häkimetlerinden şeýle soraw soramýar. Iň azyndan jemgyýetçiligi açyk görnüşde soramýar diýip Sinç aýdýar. Aşgabatda Sinç Serdar Aytakowyň hem de siýasatçynaz Kümüş Baýryýewanyň ynanjyna görä halkara hyzmatdaşlar bu mesele boýunça ümsüm diplomatiýany alyp barmagy amatly hasaplaýarlar. Bu bolsa meseleniň ähmiýetini pese gaçyrýar we hususan türkmen jemgyýetiniň şol sany ýitirim edilen adamlaryň dogun garyndaşlarynyň bähbetlerini äsgermezlik bolýar. Ikkinçi hem Berdimuhammedowyň öýdüne türkmen jemgyýetiniň öňüne hasabat bermelidir öýtmeýändigini aýdýarlar. Ol halky subyekt tökmenini görmeýär we ikrar etmeýär. Şonuň üçin ol 17 ýyl häkimetde bolandak hem jemgyýetiň öňüne jogap bermek islemeýär diýip Sinçler aýdýar. Täze günüň aladasyz owazy ýene çekerdi bizi, älim goşar saýawanyň astyna. Biz şonu ganardyk şerapdan we şapakdan, hemme zatdan edil deňiziň serpaýy deýin ganyp lezzet alardyk. Ýöne niredir bir ýerlerde aýralygyň stakkato tarlary biz üçin bir ýam çalyp başlan ekeni. Bu zatlaryň ählisi geçmişde galdy. Bular bir ýam başa gelen zatlardy. Diýip Türkmenistana ýitirme edilen adamlaryň sanyny goşulan öňkü diplomat türmeden oguluna seslenýär. Batyr Berdiýewiň 2002-2003-nji ýyllarda türmede ýazan goşularynyň gol ýazmasy Türkmenistandan syzylyp çykyp olary diýir görkezin kampaniýasyna gelip gowuşupdyr. Kampaniýa bu kitaby 2017-nji ýylyň sentýabryna rus we ingliz tillerine çap etdirdi. Goşular rus diline ýazylypdyr. Dünýä türkmenleri gepleşigini okuyjylarymyzyň we dinleýijilerimizin tanyş bolan goşgy setirleri bu gepleşigiň awtory tarapyndan terjime edildi. Türkmenistan ilk başlarda 2002-nji ýylda Niýazowyň janyna kastetişlik finansiýy diýilýän boýunça badalgy berilen zor bilen ýitirim etmeler 2017-nji ýylda Gülen hereketi bilen ýylteşikli bolmakda guman edilen adamlaryň köpçülikligiň tutsaw edilmegi bilen hassa batlandy. Häzir bolsa synçylary görä şeýle jeda çäreleri raýat aktivistlerini nyşana alýar. 3-nji prezident Serdar Berdimuhammedow zorlukly ýitirim etmeler bilen bagly meseleleri kakasyndan miras aldy. Gurbanly Berdimuhammedow bolsa bu mirasy Saparmurat Niýazowdan kabul etdi. Döwlet ýolbaşçylary görnüşinden bu mesele babatyna şu wagt içinde jemgyýetçiligi açyk görnüşde egilişik etmedi. Aşgabatda synçylar Serdar Aytakow we Kümüş Baýryýewa Türkmenistana zor bilen ýitirim etmeleriň gorkuşalygyny bina etmäge ýardam berendigini aýdýarlar. Adamlaryň gereksiz ýitirim bolup türmeden çykmak gorkusy Türkmenistanyny ähli ösüşleri bogup bökdiýän ören güýçli faktor bolup durýar. Men ýene bir gezek gaýtalap aýdýaryn. Sözüň dolmansyny ähli ösüşler şol sanyny demokratik institutlar we jemgyýetçilik işçiligi bogulýar diýip Aytakow aýdýar. Türkmenistana bu gorky edil Damoklyň gylyjy ýaly her kimin üstünden awanyp dur diýip ol sözüniň üstüne ýetirýär. Haýsy bir aktivist häkimetlere garşy ses çykaryp türmeden direksiz ýitirim bolmaga razy bolar. Haýsy bir telekeçi ýyşygur häkimetleriň talaplaryna garşy çykyp türmede ýitirim bolmagy boyun alar. Zorlukly ýitirim edilen adamlar kategoriýasynyň häkimetler tarapyndan ikrar edilmegi Aşgabatda synçylary görä häkimetleriň öz eden etdiligini we kanunsuzlygyny boyun aldyklary bolýar. Bu bolsa adam hukuklarynyň şeýle de gumanitar we jinayet hukugynyň kadrlarynyň bozulmagy bolýar.
Fiinçlary görä Günwatar bilen Russiýanyň we beýleki iri döwletleriň arasyna K-Açaçan, K-Astrin giýesiýasy oýunlary bilen meşgulanýan türkmen ýolbaşçylary kim şeýle wawwaly meseleleri gozgap başlasa, onuň garşydaşlaryna gaş kakyp olar bilen gatnaşykly gatnaşyp başlaýar. Günwatar döwletleriniň köpçüliklerin repressiýalar boýunça tanqid tolkunlarynyň arasynda prezident Niýazow 2003-nji ýylda Russiýa bilen 25 ýyllyk gaz alalaşygyna gol çekdi. Ol öz çykyşlarynyň birini Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Moskwa mehanizmini işe girizmegine jogap hökmünde Türkmenistanyň bu guramadaky agdalygyny ýatyrmak hem çynlakay göz öňünde tutýanlygyny aýdypdy. Deyip aytak faydar. Moskwa mehanizmi şona Türkmenistana köpçülüklerin tuttukları derinlemekçi bolan ekeni. Tehel salımsan Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy umuman Türkmenistana adam hukukları ýaly meselelerden çetde durup başlapdyr. Ýöne türkmen ýolbaşçylary bu aralykda Russiýany hem aýap goýmandyrlar. Niýazow 2003-2004-nji ýyllarda goşur aýatlyk diýilýäni bolan adamlara we umuman Türkmenistanyňky Rus dilli raýatlara garşy kampaniýalara girişip Russiýa sowgal aýtdy. Diýip aýtak aýtdy we bu kampaniýalaryň arasyna 2004-nji ýylda Aşgabatda Pushkin adyna Rus drama teatrynyň ýykylynyny aýdyp sözüniň üstüne ýetirdi. Üstesine fiinçlere görä Türkmenistanyň tebigy baýlyklary we hödürleýän mümkinçilikleri daşary ýurtly hyzmatdaşlaryň türkmen häkimetleriniň eden etdiriklerini görmezlige salmagyna goşunt goşýar. Bu aralykda zor bilen ýitirmedilen adamlaryň dogun garyndaşlary hem häkimetleriň iň ýowuz ýazarlamalarynyň nyşanasyny urlýarlar. Olary diri ülkeden kampaniýasynyň esaslandyrjylarynyň biri bolan erkinlik faýllary guramasynyň başlygy Yuri Jibiladzeň aýtmagyna görä, Türkmenistan ähli adamlary zorlukly ýitirim etmekden gorumak baradaky halkara konwensiýasyna goşulman soň bu ugurda Türkmenistanyň hasap soramakda halkara mehanizmi ýok. Şonuň üçin hiç bir döwlet bu konwensiýanyň bozulmagy boýunça Türkmenistanyň üstünden halkara adalet kaziýetini şikayet edip bilmeýär. Şeýlelikde diňe ýuridik bolmadyk mehanizmlerden peýdalanmak galýar. Olar bolsa ejiz. Ýöne biz olary diri görkeň kampaniýasy we gazaklanma bildirýän taraplar, hususan gazaklanma bildirýän döwletler bu gurallardan peýdalanmaga çalışýar. Deyip Jibiladze aýdýar. Ýuristler görä Türkmenistan 2018-nji ýylda birden garaşylmadyk ýagdaýda Birleşen Milletler Guramasynyň komitetleriniň degişli käbir tekliplamalaryny ýerine ýetirmek babatyny ulalaşypdyr. Ýöne 2023-nji ýyla çenli henüzem bu teklipnamalar ýerine ýetirilmändir. Crew Accountability Guramasynyň ýerine ýetirji direktory Kate Waters Azatlyk radiosu bilen telefon interwýusyna Türkmenistanyň hökümetini ýene bir gezek öz raýatlaryny zor bilen ýitirim etmek tejribesini besetmäge çagyrdy. Stop with this practice of forcibly disappearing people. Immediately, unconditionally release. Hökümet türme möhletini tamamlan adamlary boşatmaly we zor bilen ýitirim tejribesini derhal besetmeli. Olar tutsaglaryň adam hukuklaryna sar goýup olaryň öz maşgalalaryny görmegine, lokmançylyk we hukuk hyzmatlaryna eýe bolmagyna ruhsat bermeli. Türkmenistan halkara jemgyýetçiliginde awry gazanmak isleýän bolsa, bu göz çykynç hukuk kemsitmelerini besetmek möhüm ädim bolup bilerdi. A more prominent place in the international community. This is a step that can be taken that demonstrates that the government is prepared to participate in the international community. Deyip Waters aýtdy. Türkmen türmesine direksiz ýitirim edilen öňkü diplomat Batyr Berdiýew gözenegiň aňyrsyna ýazan şygyr setirleriniň birine ýaş maşgalanyň başyna gelen zatlar boýunça aýalyndan ötünç soraýar. Men senin öňüňde ýazykly boldum. Oglumyň öňüne 3 esse ýazyk. Onuň geljegini ýetimi goýanmy, özümiň çemeçilik haka bolanmy. Şun paçygan zatyny öňünden görüp öňün alyp bilmänimi diýip 21 ýyl odaly Türkmen türmesine ýitirim edilen öňkü diplomat ýazýar.
Müzik